Salam dostlar, men Bağımrat. Bugünkü videomda sizler üçün herkimde bolup geçen ýagdaý, ýagny stres barada kısaça maglumat taýynladım. Siz taýynmy? Onda başlaýar. Eýsem stres näme? Stres bu 17-nji ýüzyılda düşünilmäni başlanýan we häzirki wagtda ören köp agzalyan düşünjeleriň biridir. Stres ýagdaýyny kısaça düşündirjek bolsak, stres kıyın ýa-da oňaýsyz ýagdaýyň garşysynda adamyň duýgu we fizik taýdan gynjalyk bolan halatydyr. Stres siziň bedeniňize her hil ýollar bilen täsir edip bilýär. Egerde siz strese dol ýol berseňiz, ol sizi diýünden basyp ýatyrar. Egerde siz stres duurtuklar ýa-da stresden ýaňa saç dökülmäniň öňüne alasyňyz gelýän bolsa, onda siz aýdyljak zatlary üns beriň. Stresi azaltmaň iň gowy usuly şulardan ibaretdir. Yeterlik derejede uky, sagdyny ümitlenmek, maşg etmeklik we şoňa meňzeşler. Egerde bu dartganlygy azaltmasaňyz, onuň netijesi siziň ýüzüňize we saçlaryňyza ýygyna gaýtaryp bolmajak täsirini ýetirip biler. Stres adamyň saçlarda we sakallarda alopesiýa ýany saç dökülmäni ýüze çykarýar we bu bolsa kel bolmaklygy getirýär. Stres şol sanda adamda trichotillomania, öz saçyny ütmeklik ýaly erwet endigi hem ýüze çykaryp bilýär. Meselem, siz öz dostlaryňyzyň duluklarynyň iki gapdal sakallarynyň seýrekdigini görensiňiz. Onuň beýle bolmaklygy genetik taýdan bolmany, eýsem stresden ýaňa öz sakalyny ýygydarly ütdändigi netijesindedir. Stres başga da telegon, efuviya, ýagny saçlary topaklaýyn düşürýän, adatça agyr syrkawlyk esasynda saçyň köklerini dynçalyş döwre geçirýär. Stresiň saçyň düşmekligine bolan täsiri adatça iz galdyrjy we wagtlaýyn bolýar. Ol erkek adamy mudamalyk sakyrlyga, saçsızlyga sebäp edip bilmeýär. Emma stres siziň saçlaryňyzyň reňkine müdümlik täsir edýär. Ýagny saçlar renk berji melanosit öýjükleriň işçiňligini peseldýär we togtadýar. Bu bolsa saçlaryň hiç ýeli pigment öndürmeýändigini aňladýar. Şonuň esasynda hem olar çalarýar we soňunda düýgünden agarýarlar. Egerde siz agyr kesel başdan geçiren bolsaňyz, sizde saçyň agaran ýerleri dörap başlan bolmaly. Bular stresiň netijesinde saçlaryň pigmentlerini ýitirendigini aňladýar. Şonuň üçin özlüksiz stresde bolan adamlarda wagtyň geçmegi bilen kem-kemden agarjak saçlar çalt agarar. Stres duurtuklaryň dörenmegine hem getirýär. Stres hormonlaryň sağlaşygyny hem bozýar. Ol kortizollaryň köp mikdarda öndürilmegine we netijede adamyň teninde ýaglaryň köp sintezlenmegine getirýär. Bularyň hemmesi dıkylyp galan garaja tegmel duurtuklarynyň ýüze çykmaklygyna getirýär. Stres tutuş bedende duurtuklaryň dörenmegine hem getirip bilýär. Kortizollaryň köp mikdarda öndürilmeginiň bedeniň reaksiýa berişine baglykda siziň teniňiziň guramagyny hem getirip bilýär. Kortizol teniň maýyşak we suwukluk saklaýyşyny hem bökdenşikler edip, teniň guru bolmagyna sebäp edýär. Egerde siz hem bu ýagdaýa duçar bolan bolsaňyz, onda ýüze çalynýan ýaglary deriňizi çyglandyrmak üçin çalyň. Stres ukyny bozýar, gözi ýagda duýdurýar, ýüzüňizde ýygyrt töredýär we şoňa meňzeşler. Bularyň hemmesi ýaşlygyň alamatlaryny ýok edip, sizi ýene-de 10-20 ýylda ýetjek görnüşiňize ýer ýetirer. Stres siziň maňlaýyňyzda gözleriň garalarynda ýygyrtlaryň döremegine we göz gabaklaryňyzyň goýy reňke öwrülmegine getirip biler. Gözleriňiz hem şişer, bedeniňizdäki beýleki derlere garanyňda gözleriň aşagyndaky derler iň ýukasydyr. Ýyl geçdigiçe hem ol derler hasda ýukalýar. Şonuň üçin hem bu alamatlaryň ählisi ilki bilen siziň ýüzüňize bildirer. Ukynyň ýetmezçiligi kortizoly artdyrýar we öýjüklere ziýanly täsir edýär. Ir bilen gözlere gerek bolan ýaglary ýa-da suwuklukları çalmak size ilkinji kömek berip biler. Emma ukynyň bozulmagyny özüňize enlik edinmäň, çünki ol sizde uzağa çekjek stresiň täsirini ýetirer. Menin bu videomda stres barada aýdyp geçjeklerim şulardan ibaret.
Egerde video sizin gonuňyza ýaran bolsa we şunun ýaly videolaryň dowamynyň gelmegini isteseňiz, kanalyma agza bolmagy we halym düýmesine basmagy unutmaň. Men Babu Murat.